Esselamu Aleyküm. İyi illeşler, iyi vatandaşlar, iyi Türkmenistanlılar. Bugün hem neticeden 2024 yılın fevral ayının 8'i Hicri kamardan hem 1445 yıl Recep ayının 27'si ki 27'si olsa Miraç gecesi oluyor yani bugün 20'sinden 28'ine geçen gece Miraç gecesi hesaplanıyor. Bugün elimizdeki var olan kalendara takvime göre şeyle görünüyor. Bugün Recep ayının 27'si bugün Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece. Allah dilek dualarımızı, hayır hasavatlarımızı, niyet arzularımızı uğurlu etsin inşallah. Ve din Yasin suresi bilen alıptık. Ve bugün nasip olsa Kur'an-ı Kerim'in 37. suresi Saffat suresi bilen devam ederiz. Saffat suresi Mekke'de inen sürelerden ol 182 ayetten ibarettir. Sürenin adı ilkinci ayette azalyan, hatar olup duranlar manisini anladayan Saffat sözünden gelip çıkıyor. Bu sürenin başka 3 ayetinde hatar olup duran periştelere, bulutları aylayan güyüce, Allah'ını zikrediyen dile kasam edilip, Allah'ın yeketek Hudaydığı suud ediliyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Hatar bolup duryan bulutları goklap sürüp alıp gidiyen, zikir okayan periştelere kasam olsun. Taqiq sizin Hudayınız yeketek Allah'dır. Ol asmanların, yerin ve ikisinin arasındakilarının perverdigaridir. Ol gündoğarların hem perverdigaridir. Biz yere en yakın asmanı bezegli yıldızlar bilen bezedik. Biz asmanı boyun eğmeyen asi her bir şeytandan korap sakladık. Olar beyik toplumun yani perişteler meclisini dinlep bilmezler. Oları hemme yerden alavlı daş zınlar. Olar kovlarlar. Sebebi olara hemişelik azap vardır. Yöne periştelerin güdümlerinden bir sözü alıp kaçmağı başaran şeytan tapılsa, onun iyirinden böğüşüp geçen otlu ışık yıldız kovup yetyer ve helak eder. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, indi olardan sonra, hani olar özlerini yaratmak has kıyın mı, ya da bizim yaradanlarımızı yaratmak has kıyın mı? Elbette biz ol insanları gelmişip duran palçıktan yarattık. Sen Allah'ın kudretine ve onların onu inkar etmegine gen galyarsın. Yöne olur hakikati yansa alyalar. Olar özlerine öwüt ündöw edilen vakti öwüt ündöw almayarlar. Olar eger mucize görseler hem yansa alyalar. Üstesine de bu dine aşkar cazydyr. Taqiq biz ölerimizden toprağa ve sünka ördüğümüzden son gaýtadan dirildilersmi? Öňkü ata-babalarymyz hem dirilmeli mi diýerler. Sen olara aýt. Elbette siz har ve zar bolup dirildilersiniz. Gaýtadan dirilme elhenç bir ses bilen bolar. Olar şol wagt dessine dirilip gözlerini elek çelege törük taşa serederler. Bunu gören kapırlar bizim halymyz harap. Bugün ceza verilen kıyamet günü ahiri diýerler. Yine bu sizin yalan hasaplap yörün höküm günüňizdir. Allah periştelerine buyruk verir. Zalimleri, olaryň yaranlaryny ve Allah'dan özge ibadet eden hudaýlaryny bir yere jemlän. Olara dozakyň ýoluny görkezin. Olary dessine saklaň tutsak edin, sebäbi olar soraga çekilmeli. Size näme boldy beýle? Birek hem kömek etmeýärsiňiz. Ýok, olar şol gün boyunlaryny sallaşyp tawin bolarlar. Naha şol ýagdaýa sezewar bolan wagtlary olaryň bir bölegi beýleki bir bölegine bakyp biri-birlerini jogapkärçilige çekmäge çalşarlar. Eýerenler öz emeldarlaryna siz bize sagdan gelýärdiňiz le bize hakyň tarapyndandyňyzy aýdýardyňyzla diýerler. Beýlekler bolsa aslında sizin özüňiz hakka iman getirmän diýerdiňiz.
Bizim sizin üstünüzden hüküm edip bilecek gücümüz yok da ahirin. Emma sizin özüňiz azan kowumdyňyz. Şol sebäpden Perwerdigarimizin biz baradaky azap hükmi hakykata öwrildi. Biz özümüze beriljek jezany hökmen dağıtmaly bolarys. Biz sizi azdırdyk, sebäbi özümüz hem azypdyk diýerler. Olar kıyamet günü azap meselesinde şärik bolarlar. Taky biz günäkärleri ine şeýle azaby duçar ederiz. Sebäbi olara Allah'dan özge Hudaý ýokdur diýilende tekebbirlik bilen muňa garşy çykýardylar. Olar biz däli şahyr üçin öz hudaýlarymyzy näme diýip taşlaly diýdiler. Ýok, gaýtam ol hakykaty getirdi we öňkü peýgamberler hem tasdyk etdi. Taky siz ýowuz azaby hökmen dağdyrsyňyz. Siz diňe eden işleriniz sebäpli cezalandyrylarsınız. Bu azapdan diňe Allah'nyň ihlasly, Allah şärik goşmadyk bendeleri halas bolup bilerler. Ol ihlasly bendeler üçin rızkal dürli irimişler bardyr. Olara hödür kerem ediler. Olar nygmatlardan dolu cennetlerde şekillerin üstünde birbirlerine seyredip otururlar. Şekillerin üstünde birbirlerine seyredip otururlar. Olara akar çeşmeden doldurulan bulgurlar hödür ediler. Ol apak dupdurudur, içenlere lezzet verir. Ol içkilerde serhoş ediyen zat hem akıldan azıştıran zat hem yoktur. Onların yanlarında nazarları başkaları aylamayan iri ovadan gözlüler, hürüler vardır. Olar yaşırıp koyulan gün görmedik yumurtka ýaly päkizedir, aktır. Ine şonuna olar birege bakıp dünyadaki ýagdaýlaryny soraşarlar. Olaryň içinden biri "Meniň bir dostum bardy" diýdi. Ol "Sen hem gaýtadan dirilmäge iman getirenlerdenmi? Biz ölüp toprağa we süňkü öwürlenimizde gaýtadan dirildirip cezalandyrylyp temimiz berlermi?" diýerdi. Ol adam dünýä ýaşaýşyny geçip giden ýanky hadysany görüň berip bolandan soň şol ýerdäkilere ýüzlenip "Siz hakykatda näme bolandygyny bilýärsiňizmi?" diýdi. Ol şeýle durşuna dostunyň dowzak ortasyndadygyny gördi. Ol azap çekýän dostuna "Kasam bolsun, sen ýalan dünýäde haka garşy aýdan sözleriň bilen meni hem tas helak edipdiň. Egerde Perwerdigarymyň nygmaty bolmadyk bolsa, şu wagt men hem dowzaka eltijeklerin biri bolardym" diýdi. "Biz inni cennetde ölmeli dälmeýsem? İlkinci ölümden başka ölüm bolmaz. Bize azap hem edilmez. Inne bu iň uly üstünlükdir. Amal edýänler ine şeýle zat hak üçin amal etsinler. Düşlemek, ornaşmak üçin bu nygmatlar has haýyrlymy ýa-da zakun agajy. Takyk biz şol zakun agagyny zalymlar üçin syýnak etip goýdyk. Çünki ol dowzakyň düýbüne ösüp ýetişýän agaçdyr. Agajyň miweleri bolsa şeytanlaryň kelleleri ýalydyr. Dowzakdakylar şolardan ýerler hem de garynlaryny şol miwelerden doldurarlar. Soňra zakkun miwesiniň üstüne olar üçin gaýnak suw, garlan içki bardyr. Izinden bolsa olar ýene-de dowzak oduna gaýtarylyp eltiler. Olar ata-babalaryny ters ýolda halar gördüler. Olar hem ata-babalaryň izlerine düşüp ters ýolda ýürdiler. Kasam bolsun, olardan öňkü milletlerinde köpsi ters ýolda boldular. Taky biz onlara hem duýdurjulary, peýgamberleri iýeripdik. Özlerine duýduruş berilenleriň ahyrlarynyň nähili bolandygyny seredip gör. Diňe Allah'nyň ihlasly bendeleri halas boldular. Kasam bolsun, Nuh bize ýalwaryp ýüzlendi aleyhisselam. Biz doğa dilekleri nähili kabul edýäris. Nuh aleyhisselamyň özüni we maşgalasyny iň uly gamdan halas etdik. Biz onuň Nuh'un aleyhisselamyň zürriýatyny tä kıyamata çenli dowam etdik. Soň dören nesillerin arasynda ondan ýaxşy at kaldyrdyk. Ähli älemlerde Nuh aleyhisselama salam bolsun. Biz şeýdip ýaxşylary sogap bilen syýlaglarys. Taky ol biziň iman getiren bendelerimizden bolupdy. Soň beýleki iman getirmekleri bolsa suda gark etdik. Taky İbrahim aleyhisselam hem Nuh'un nesillerindendi. Sebäbi ol hem Perwerdigaryny
pek ýüregi bilen gelipdi. Bir wagt İbrahim aleyhisselam atasyna we kowmuna ýüzlenip, siz näme ibadet edýärsiňiz? Allahdan özge toslama hudaýlara ibadet etmek isleýärsiňizmi? Beýle bolsa, älemleriň perwerdigäri barada näme pikir edýärsiňiz diýipdi. Şondan soň İbrahim aleyhisselam ýyldyzlara göz aýlady. İbrahim aleyhisselam ýyldyzlara seredip, parlatýan nadan kowum bilen olaryň boş biderek toslama zatlardan dogly bayramçylyklaryna gatnaşmajak bolup, men hassa bolup durun diýdi. Olar dessine izlerine ölüp gittiler. İbrahim aleyhisselam bu kılıp olaryň hudaýlarynyň butlarynyň ýanyna bardy. Ol ýerdäki naharlary görende, siz iýmeýärsiňizmi näme? Näme üçin gürlemeýärsiňiz diýdi. Şondan soň ýanlaryna baryp, sag eli bilen urup butlary döwüp taşlady. Butparazlar İbrahim aleyhisselamyň ýanyna ylgaşyp geldiler. İbrahim aleyhisselam olara ýonyp ýasan zatlaryňyzy ibadet edýärsiňizmi? Sizi we sizin edýän zatlaryňyzy Allah ýaratdy ahyryň diýdi. Olar İbrahim'i ýakar ýaly bir bina gurup, dissine ony oda taşlan diýdiler. Şeýdip olar İbrahim'i hile etjek boldular. Emma biz olary zelil etdik. Otdan halas bolan İbrahim aleyhisselam, men Perwerdigarymyň tarap gidýärin, onuň özü maňa dogry ýoly görkezer. Ey Perwerdigarim, maňa salyklaryň hataryny bolup biljek perzent messer et diýdi. Şonda biz İbrahim aleyhisselama akılly, yumuşak häsiýetli İsmail'i berjekdigimizi buşladyk. İsmail aleyhisselam kakasy İbrahim aleyhisselamyň ýanynda ylgap işe ýarap, biljek ýaşa gelende kakasy, ey oglum, takyk düşümde seni gurban edýändigimi görýän. Pikirlenip gör, sen näme diýärsiň? Diýärsiň diýdi. Onuň ogly atasyna, ey atam, sana näme tapşyrylan bolsa, şonu hem et. Allah halasa, sen meniň sabırly kişilerden boljakdygymy görersiň diýdi. Olaryň ikisi hem hakyň emrine boyun bolup, onuň İsmail aleyhisselam maňlaýy ýere goýanda, biz ey İbrahim aleyhisselam, sen düşündäki emri berja etdiň. Biz ýagşylary şeýdip syýlaglarys. Taky bu görünüp duran syýnagdyr diýip ýüzlendik. Biz onuň oglunyň deregine ullahan, gurbanlyk berdik. İzinden dörejek nesilleri için İbrahim aleyhisselam barada ýagşy ýatlama galdyrdyk. İbrahim'a salam bolsun aleyhisselam. Biz ýagşylary şeýdip syýlaglarys. Sebebi ol biziň iman getiren bendelerimizdendi. Biz ona salihlerden bolan bir peýgamber hökmünde ona Ishagyň hoş habaryny berdik. İbrahim'i we Ishagy mübarekledik. Ýöne ikisiniň nesilleriniň arasyndan ýagşy iş etjegi hem özlerini äşkar elbet etjegi hem bolar. Kasam bolsun, biz Musa aleyhisselama hem de Harun aleyhisselama peýgamberlik nurmatyny berdik. Olary we kowumlaryny uly kynçylyklardan halas etdik. Olara goldaw berdik, şeýdip olar üstün çykdylar. İkisine de hakykaty äşkar beýan edýän kitaby Tövraty berdik. İkisini hem dogry ýola gönükdirdik. Soňky nesilleriň arasynda ikisi barada da ýagşy ýatlama galdyrdy. Musa we Harun aleyhisselama salam bolsun. Taky biz ýagşylary şeýdip syýlaglarys. Taky ikisi hem iman getiren bendelerimizdendi. Elbette İlyas hem peýgamberlerdendi. Ol İlyas aleyhisselam kowmuna ýüzlenip, Allah'ın buyruklarına ters hareket etmekten gorkmaýarsyňyzmy? Siz ýaradyjlaryň iň ýagşysyny taşlap, bagyl atly buta ýalbarýarsyňyzmy? Düşündirişi. Bagyl Siriýada Bek şäheriniň ilatynyň ibadet eden butunyň ady. Soň ol şäheriň ady Bekleriň buty manysyny baglyk bolup galypdyr. Allah sizin hem perwerdigaryňyzdyr. Sizin owalky ötüp geçen ata-babalaryňyzyň hem perwerdigaridir diýdi. Olar İlyasy aleyhisselam ýalançy hasapladylar. Şol sebäpli olaryň hemmesi gumansyz dowzak oduna eltilerler. Diňe Allahyň ihlasly bendeleri halas bolarlar. Soňky nesilleriň arasynda İlyas aleyhisselam barada ýagşy ýatlama galdyrdyk. İlyasy hem aleyhisselama salam bolsun. Elbette biz ýagşylary şeýdip syýlaglarys. Sebäp ol biziň iman getiren bendelerimizdendi. Taky Lut aleyhisselam hem peýgamberlerdendi. Biz Luty we onuň başgalasyny hemmesini halas etdik. İzde alanlaryň arasynda diňe garry aýaly
Allah'ın gazabı inenlerin tarafında bolanlygy üçin halas etmedik. Soň bolsa beýlekleriň hemmesini helak etdik. Ey insanlar, elbette siz şäher bilen olaryň üstünden geçip gidýärsiňiz. Aşam hem olar bilen bile bolýarsyňız. Olaryň weýran edilen owalarynyň deňinden geçýärsiňiz. Henijem akylyňyzy ulanyp pikirlenmeýärsiňizmi? Elbette Yunus aleyhisselam hem iyi verilen peygamberlerin biridir. Ol üstü doğru gäme minip kaçıp gitdi. Düşündirişi Yunus aleyhisselam hem özüni yalançı hasaplan kowmuna gaharlanyp olaryň üstüne basym uly belanyň geljekdigini duýdurýar we Allah Taalanyň ruhsaty buyrugy bolmasa da kowmuynyň arasyndan çykyp gidip bir deňiziň kenaryna duran agyr ýüklü gäme minýär. Gäme esli ýol alandan soň gaýtyryp ýa-da başga bir sebäpden hop aslynda galýar. Şonda ýüki agdyklyk edýän gämeden biýje atyp ýolagçylaryň birini deňize taşlamaly bolýarlar. Biýje Yunus peýgamberiň aleyhisselamyň paýyna düşýär we ol deňize taşlanýar. Gämedäkiler bilen biýje atışdy, emma ol ýeňilişe sezewar bolupdy. Yunus aleyhisselam özüne kaýyp durka onu bir balyk ýuwup goýberdi. Eger ol Allahyny ýatlap tesbih etmedik bolsady, gaýtadan diýdiljek günlerini çelli balygyň garnynda bolardy. Onu takrap yatan ýere çykaranymyzda ol tapdan düşüpdi. Onun üstüne kölege bermek üçin kädi pisint giň ýaprakly ösünligi gögürip çykardyk. Onu 100.000 hatda ondan köprek insany peýgamber edip uğratdyk. Soň ona iman getirdiler. Biz hem olara belli bir döwre çelli dünýä nymatlaryny peýdalandyryp ömür verdik. Allah şäherlik goşýanlardan sonra hany gyzlar perwerdigarynky bolup olanlar olaryňkymy? Ýa-da biz perişteleri olaryň gözleriniň öňünde gyz edip ýaratyrsmy? Ägä bolun, takyk olar yalan toslap Allah perzent dünýä indedi diýerler. Takyk olar baryp ýatan yalançydyrlar. Eýsem Allah oglanlara derek gyzlary saýlapmy? Size näme bolýar? Siz nähili höküm berýärsiňiz? Siz akylyňyzy ulanyp pikirlenmeýärsiňizmi? Ýa-da siziň eliňizde Allahyň perzendiniň barlygy hakynda eşkär deliliňiz barmy? Egerde dogryňyzy aýdan bolsaňyz, kitabyňyzy getirin. Allah bilen jynlaryň arasynda hem nesil baglanyşygyny oýlap tapdylar. Kasam bolsun, jynlar hem özlerini hasap soraljak ýere alınıp baryljakdyklaryny anyk bilýärler. Allah olaryň ýönkäýän yalanlaryndan päkdir. Diňe Allahyň ihlasly bendeleri azaba duçar edilmezler. Ey kafirler! Siz we ibadet edýän zatlaryňyz hiç gaýsyňyz ony insany Allahyň garşysyna fitne çykarmaga iterip bilmersiňiz. Diňe dozaha girjek kişini hazırlyp bilersiňiz. Perişteler biziň her gaýsymyz üçin belli dereceler bardyr. Elbette biz ol ýerde hatar bolup durarys. Elbette biz Allahyny päkläp tesbih edýäris diýerler. Butparazlar bolsa, egerde bizde hem öňkülere berilen kitap bolsady, biz hem Allahyň ihlasly bendelerinden biri bolarys diýip aýdýarlar. Inne bolsa ony haky inkar etdiler. Emma olar tez wagtda hakykata göz ýetirirler. Hasam bolsun, biz peýgamber edip iyi veren bendelerimize söz beripdik. Olara hökmen goldaw berdiler. Takyk biziň goşunymyz hökmen üstün çykar. Şol sebäpden sen olardan belli bir wagtly çelli ýüz döndür, üns berme. Olar tez wagtda başlaryna injek azaby görerler. Biziň berjek azabymyza howlukmaçlyk edýärlermi? Haçandan azap olaryň ýurtlarynyň üstünden iýnende duýduruş berilenleriň emma ýola gelmän ötenleriň şäherleri nähili elbet bolar. Sen belli bir wagtda çelli olardan ýüz döndür, üns berme. Eserden bolup olara seredip dur. Senin gudrety güýçli, izzat eýesi bolan Perwerdigaryň olaryň ýönkäýän toslamalaryndan päkdir. Peýgamber aleyhisselam edilip uğradylan peýgamberleriň hemmesine salam bolsun. Älemleriň Perwerdigary bolan Allah hamdy senalar bolsun. Sadakallahul azim. Saffat suresini okuduk ve şu saat Kur'an-ı Kerim 32. suresi Saat suresine geçýär edildiler. Saat suresi Mekke'de inen sürelerden bolup
Ol 88 ayetden ibaretdir. Sürenin ady ilkinji ayet we elifbi harflerinden bolan sat harfi bilen başlanýandygy üçin bu ad bilen adlandyrylypdyr. Bu sürede Dawud, Süleyman we Eýýub peýgamberleriň aleyhisselamyň kyssalary möminlere öwüt ündewler, möminler bilen kafirlaryň ahiretdäki ýagdaýlary, cennet we dozak, iblisiň cennetden gowulmagy ýaly wakalar beýan edilýär. Rahman we Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Saat, öwüt nesihat berýän Kur'ana kasam bolsun. İman getirmän, kafir bolanlar aýdýan zatlaryň tersine tekebbirlik edip, Allah we peýgambere garşy edip aýrylyga düşýärler. Biz olardan ençe nesilleri helak edipdik. Şonda olar dady peryat edipdiler. Emma halas bolmak üçin wagt geçip gidipdi. Olar Allah şäherip goşanlar, öz aralarından duýduruş berýän peýgamberiň aleyhisselamyň gelmegine gen galdylar we ol kafirler bu bir ýalançy jadygoýdyr. Ol hudaýlary ýekete Hudaýa öwüripmi? Bu juda gen galdyr zat diýdiler. Olaryň Allah şäherip goşanlaryň ýol başçylaryndan bir bölegi okturylyp, "Gidin hudaýlaryňyza eýe çykmak üçin sabr edip bek duruň. Çünki sizden şeýle etmek garaşylýar. Biz başga dinni hem beýle zady eşitmedik. Bu ýatan toslamadan başga zat däldir. Bu Kur'an biziň aramyzdan oňa Muhammed aleyhissalata indirilmelimi eýsem?" diýdiler. Belki olar meniň bu ýatlatmam Kur'anyň barada şüphe edýändirler. Ýok, olar heniz meniň azabymy datmadylar. Ýa-da güýçli we keremli Perwerdigäriň rahmet hazinalary olaryň ýanındamyka? Ýa-da asmanlaryň, ýeriň we ikisiniň arasyndakylaryň hökümdarlygy olaryň ellerindemika? Şeýle bolsa, han esbaplar bilen asmana çykyp älemi dolandyrsynlar da. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, olar Allah şäherip goşanlar türlü toparlardan emele gelen goşun bolup, şol ýerde ýeňilişe sezewar bolarlar. Olardan Nuh kowmy aleyhisselam, Ad kowmy we kazyklaryň berk we belent imaratlaryň eýesi Firawunyň kowmy hem peýgamberlerini ýalan hasaplapdylar. Semud, Lut aleyhisselam kowmy we Eke halky hem peýgamberlerini ýalan hasaplapdylar. Ine bular hem peýgamberlere garşy çykan toparlardyr. Olaryň barysy özlerine ýiberilen peýgamberleri ýalan hasapladylar. Şol sebäpde hem olar meniň azabyma duçar boldular. Bular diňe ýyly gaýtmaýan korkunç bir sesin gelmegini garaşýarlar. Allah şäherip goşanlar ýaňsa alyp, "Ey Perwerdigärimiz, biziň paýymyzy hasap güni gelmezden ber" diýdiler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, olaryň aýdýan zatlaryna sabr et. Bu arada gujur gaýratly bendämiz Dawud aleyhissalamy ýadyňa sal. Taqiq ol elmudama Perwerdigärine ýüzlenerdi. Taqiq biz ertir akşam onuň bilen birlikde zikir edýän dağlary we topar guşlary Dawudyň aleyhissalamyň buyruguna boyun eýdirdik. Olaryň hemmesi oňa Allah'a niyaz edýärdiler, ýüzlenýärdiler. Biz onuň hökmürawanlygyny hem güýçlendiripdik we oňa hikmet, hak bilen nähaky aýryjy suhan goýlyk beripdik. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sana dawagärleriň hawary gelip ýetdimi? Şonda olar ibadathananyň diýwarynyň dyrmaşyp mehraba girdiler. Olar Dawudyň ýanyna girenlerine Dawud aleyhissalam olardan gorkupdy. Olar, "Gorkma, biz bir-birimiz bilen dawalaşyp bilen dawagär. Aramyzdaky meselede hakykata göre höküm ber. Adalatsızlyk etme. Gaýtan bize dogry ýoly görkez" diýdiler. Olaryň biri, "Bu meniň doganym. Onuň 99 sany goýuny bar. Meniň bolsa ýekeje goýunum bar. Ol beýle bolsa onu hem maňa ber" diýdi we meni dawada ýeňdi diýdi. Dawud aleyhisselam, "Kasam bolsun, senin goýnuňy öz goýunlaryň arasynda goşmagy talap etmek bilen ol sana adalatsız çemeleşdir. Dogrusy, şäherikdeşleriň köpüsi birek-biregiň haklaryny depgiler. Ýöne iman getirip ýaxşy işler edýänler beýle däldir. Olar ýaly adam juda azdyr" diýdi.
Davud özüni Sinayandyrs öýtdi we dessine Perwerdigärinden günäsini geçirmegini diläp, secdeye gitdi hemde towba edip, ýalkaw diläp Allaha ýüzlendi. Biz onun ötüncini kabul etdik. Elbette bizim ýanymyzda onun üçin ansat ýakynlyk derejesi hemde dolanyp barjak gözel ýer, bagtyar geljek bardyr. Ey Davud aleyhisselam, elbette biz seni yerde orun tutarımız edip belledik. Hükümdarlık verdik. Biz insanların arasında adaletlik bilen hüküm et. Hay hövesine uyma. Ol seni Allah'ın yolundan adaştırır. Takip Allah'ın yolundan adaşanlara onlar hasap gününü yattan çıkarandıkları sebepli yovuz azap vardı. Biz asmanları, yeri ve ikisinin arasındakileri maksatsız boş yere yaratmadık. Bu inkar edip kafir olanların gümanlarıdır. Dozak odundan yana inkar edenlerin dağıt gününe. Eysem biz iman getirip yaxşı işler edýänleri yerin yüzüne fitne pisat çıkaryanlar bilen deň tutulumy ýa-da Allah'dan gorkup takwa bolanları bilen günäkärleri deň tutulumy? Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sana bu mübarek kitabı, onun ayetleri hakda pikirlensinler, hem de akıllı adamlar pek nesihat alsınlar diýip indirdik. Biz Davud aleyhissalama Süleyman'ı verdik. Süleyman nähili ýaxşy bendedi. Ol hemişe Perwerdigärine ýüzenirdi. Bir gün akşam ara ona obadan ýyldam ahtlar görkezildi. Şondan Süleyman aleyhisselam taqiq, men dünýäniň haýyrly zatlaryny aty Perwerdigärimi ýatlamaga sebäp bolandygy üçin haladym diýdi. Ahiri gün ýaşdy we ol atlar perde bilen gizlendi, gözden ýitip gitdi. Şol wagt olary atlary ýene maňa gaýtaryp getirin diýdi we olaryň aýaklaryny hem de boyunlaryny sypalamaga başlady. Kasam bolsun, biz Süleymany hassalyk bilen synak etdik. Ony hassalykdan ýaňa tahtynyň üstüne bir jeset ýaly ısgynsyz ýagdaýda taşladyk. Soň ol Süleyman aleyhisselam towba edip Allah'a ýöneldi. Düşündirişi, Allah Taala Süleyman peýgamberi agyr hassalyga duçar edýär. Ol bu hassalyk zararly tapdan düşüp tahtynyň üstüne jansız jeset ýaly yaraman ýatýar. Süleyman aleyhisselam, ey Perwerdigärim, benim günälerim öt. Maňa menden soň hiç kim yetip bilmejek hükümdarlygyny nesip et. Taqiq sen ýaxşylyklary ören bolat berýärsiň diýdi. Şondan soň biz ona emir edilene islan ýerine ansat gidip bilýän şemaly ona boyun egdirdik, berdik. Umaratdyr bina dikeldiýän, suwun düýbüne çümmegi başarýan her bir şeytany jynlary onuň emrine boyun egdirdik. Demez zynjyrlara daňylyp goýulan beýleki jandarlary hem onuň emrine boyun egdirdik. Ona, ey Süleyman aleyhisselam, yine bu bizim sana beren zatlarymız, isle ber ýa-da berme, öz işin sana hasap ýokdur diýdik. Taqiq, onun üçin bizim ýanymyzda iň golay ýakynlyk derejesi hem de dolanyp barylacak gözel ýer, bagtyar geljek bardyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, bendämiz Eyyub aleyhisselam ýadyňa sal. Ol Perwerdigärine taqiq şeytan meni ýad etdi we maňa eziyet etdi diýip ýüzlendi. Şonda ona aýagyny ýere ur. Ine bu ýuwunmak hemde içmek üçin sowuk suw diýip aýtdyk. Biz ona maşgalasyny hemde olar bilen birlikde ýene şonça nesli öz tarapymyzdan rahmet hökmünde we akyl eýlerine pek nesihat bolmak üçin bagyş etdik. Eyyub aleyhisselama eline bir deste çiği kalda, olar bilen ur. Şeydip içen kasamından dänme diýdik. Taqiq biz onu Eyyuby sabırly bende hökmünde gördük. Ol nähili gowy bendedi. Ol hemişe Perwerdigärine ýüzlenýärdi. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, gujur gayratly we akyl paýhasly bendelerimiz bolan İbrahim'i, İshaq'ı ve Yaqub aleyhissalamy ýadyňa sal. Biz olary ýöýtelep, ahiret ýaryny ýatlap bilen ihlasly bendelerimiz etdik. Taqiq olar bizim ýanymyzda artykma çaxşy bendelerdendir. İsmail'i, İlyasy we Zülküfli hem ýatla, hemmesi haýyrly ýaxşy kişilerdendir aleyhisselam. Ine bu pek nesihatdyr, ýatlamadyr. Haqiq Allah'dan gorkup takwa bolanlar üçin dolanyp barjak gözel ýer, bagtyar geljek bardyr.
Olar üçin ehli gapylary açyk, adyn cennetleri bardyr. Olar ol ýerde tahtlaryň üstünde ýaplanyp oturan ýerlerinden özlerine bol mukdarda dürli iyirimişleri ve şerbetleri islerler. Olaryň ýanlaryna jüýütlerinden başgalaryny seretmeýän özleri bilen deň duş dilberler bardyr. Ine hasap güni üçin size wada berilen zatlar şulardyr. Takyp bu bizim cennetlilere berjek rızkylymyz bolup ona gutarma ýokdur. Bu bagyt cennetlere müýesser eder. Emma azanlara dolanyp barylacak erbet ýer betbahtçylykda geljek bardyr. Olar dowazaha girerler. Olaryň barjak ýeri nähil erbetdir. Ine kaynap duran suw we iriň şondan dağıtınlar. Şoma meňzeş başga-da goşa-goşadan azap bardyr. Dozagyň sakçylary kapyrlaryň başdanlaryna ine bu siz bilen birlikde dozaga girmeli toparlar diye diýilen wagty başdanlary olar hem ynjalyk tapmasynlar. Elbette olar dozak hodyna girerler diýerler. Başdanlara eýerenler bolsa, gaýtam siz ynjalyk tapmaň. Onu azaby sizin özüňiz bize getirdiňiz. Nähili ýerbet yer ekeni bu dozak diýerler. Ýene de olar, ey Perwerdigarimiz, bu azaby bizi kim uçurdan bolsa, şonuň dozak hodynaky azabyny iki edip gaýtaryp ber diýerler. Kapyrlar pany dünýädäkiler elbet diýip bilýän adamlarymyzy, haka tabyn bolanlary bu ýerden näme sebäpden göremizokla. Biz olary ýaňsylardyk. Ýa-da olar bu ýerde bar hem bolsalar bizim gözümize iýlenoklarmy diýerler. Dozak hodyna ýanjaklaryň öz aralarynaky çekeleşikleri elbette hakykatdyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen olara aýt, men diňe habar berip duýdurýaryn. Ýeketäk we ähli zatdan üstün Allahdan başga ibadete laýyk Hudaý ýokdur. Asmanlaryň, ýeriň we ikisiniň arasyndaky bar zatlaryň perwerdigäri bolan Allah kudretli güýçlidir, bagyşlaýjydyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen aýt, bu Kur'an juda uly habardyr. Emma siz ondan yüz öwürýärsiňiz. Periştelerden ibaret uly topar. Şol ýerde çekeliş dur halar, meniň olaryň mejlisinden habarym ýokdy. Düşündirişi uly topar Allah Taalanyň mejlis geçirmek üçin periştelerden jemlän uly topary. Men diňe äşkä duýdurujy bolandygym sebäpli bular maňa wahy arkaly habar berilýär. Perwerdigariň periştelere ýüzlenip, elbette men palçykdan bir adam ýaratjak. Oňa şekil berip, içine ruhumdan üflän jan beremekden siz ona secde edin diýilipdi. Şonda perişteleriň hemmesi jem bolup secde etdiler. Diňe iblis secde etmedi. Ol tekebbirlik etdi we inkar edenlerden boldy. Allah, ey iblis, iki elim bilen yaradanyma senin secde etmeni päsgeçilik döredýän sebäp näme? Sen tekebbirlendingmi ýa-da özüňi beýiklerden hasap edýärsiňmi diýdi. İblis bolsa, men ondan has artyk yaradylan, meni otdan yaratdyň, onu oza palçykdan yaratdyň diýdi. Allah ama çık ol ýerden, cennetden. Çünkü sen mundan beýle kowuldyň. Elbette kıyamet gününe çelli sana meniň näletim bolar diýdi. İblis bolsa, ey Perwerdigarim, beýle bolsam maňa olaryň gaýtadan diýiljek gününe çelli möhlet ber diýdi. Allah, bar, sen möhlet berilenlerden boldun. Sana şol keskitlenen wagtda kıyamete çelli möhlet berildi diýdi. İblis bolsa, senin çäksiz gudratyňa kasam bolsun. Men hökmanlaryň hemmesini azdyryp ýoldan çykararym. Olardan diňe senin sana gulluk etmekde ihlasly bendeleriň dogry ýollardan adaşmazlar diýdi. Allah, ine bu hakykatdyr we men hakykaty aýdýaryn. Elbette men dozaky senin bilen hem de sana erenleriň hemmesi bilen dolduraryn diýdi. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen aýt, men muny hak ýola düşürendirim üçin sizden hak soramaýaryn. Men öz keyfime göre toslama peýgamberligi teklip edýänlerden däldirin. Bu Kur'an diňe älemler üçin iyi berilen nesihatdan ibaretdir. Elbette siz onuň berýän habarynyň dogry bolup çykjakdygyna gysga wagtyň içinde göz ýetirersiniz. Sadakallahul azim.
Saat süresini okuduk ve aldı yine de yatlak geçecek. Bugün Recep ayının 27'si mübarek Miraç gecesi. Perşembeyi 4. günü Cuma gününe bağlayan giyeceğimiz mübarek gece dilek edelim. Dileklerde bolalım edilmişler ve devam edeceğiz. Kur'an-ı Kerim'in 30. suresi Zümer suresine. Zümer suresi Mekke'de inen sürelerden olup 75 ayetten ibarettir. Sürenin adı 71. ve 73. ayetlerde ağzalayan toparlar manasını anlayan Zümer sözünden gelip çıkıyor. Bu sürede mümin ve kafir toparların yağdayları barada görün ediliyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Bu kitap kudreti güçlü, hikmet eyesi olan Allah tarafından indirilendir. Ey Muhammed aleyhissalatü vesselam, elbette biz sana bu kitabı hak ve hikmet bilen indirdik. Sen dini yalnız onu Allah'a değişti edip, ihlasın bilen Allah'a ibadet et. Havardar ol, hakiki dini Allah'ınınkidir. Ondan Allah'dan özge özlerini dostlar edinenler, biz onlara bizi dine Allah'a hasda yakınlaştırmakları için ibadet ediyeriz diyerler. Elbette Allah çekiliş bilen meselelerine onların arasında hüküm verir. Taqiq Allah yalancı, inkar ediyen, neşkür insanı doğru yola görüntürmez. Eger de Allah perzent edinmek isteyen bolsady, elbette yaradanlarının arasından İslam birini saylardı. Ol perzent edinmekten pektir, daştır. Ol Allah yeketektir. Ähli zattan üstündür. Allah asmanları ve yeri boş yere değil de hak ve hikmet bilen yarattı. Ol giyeceğini gündüzün üstünde örtüyer. Gündüzü hem giyeceğinin üstünde örtüyer. Günü ve ayı öz emri bilen dolandırıyor. Onların her haysi belli bir döwreçerli akar durar, hareket eder. Bilip koy, ol kudreti güçlüdür, bağışlayıcıdır. Allah sizi yeketek candan, adamdan yarattı. Şondan soň bolsa jübütini, hob enäni yaratdy. Sizin üçin haywanlardan 8 jübüt indirdi, döretdi. Ol Allah sizi eneleriňiziň göwresinde käňiz 3 tapkyrdan ibaret tümlükde yaratmaň bir görnüşinden soňky yaratmaň beýleki görnüşine geçip ýerler. Ine bu sizin perwerdigäriňiz Allah'dır. Mülk, hükmürawanlyk onunkydyr. Ondan başga ibadete laýyk Hudaý Allah ýokdur. Siz Allah ibadet etmän nire tarap öwürlýärsiňiz. Eger inkar etseňiz, taqiq Allah'ın size mätäçligi ýokdur. Şeýle de bolsa, ol bendeleriniň kafir bolmagyna razy däldir. Eger şükür etseňiz, peýdaňyz üçin oňa şükranalygyňyza razy bolar. Hiç bir günäkär başgasynyň günäsini götermez. Siz soň diňe perwerdigäriňize dolanyp bararsyňyz. Şonda ol size eden işleriňizi habar berer. Çünkü ol ýürekleriň özenini bilýändir. İnsany bir kynçylyk duçar bolany özleriniň perwerdigärine ýüzlenip ýalbarar. Soň Allah oňa öz tarapyndan nygmat berse, oňa öňki ýalbaranlaryny ýadyndan çykarar. Başgalary Allah'ın ýolundan azdyrmak üçin oňa bir topar şärik goşar. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, aýt, sen kapyrlyk edip, sehel bu ötekçi dünýäniň sapasyny gör. Taqiq sen dowzaklardansyň. Ýa-da gijesine secde edip, bidik durup ibadet edýän, ahiretden gorkýan, hem de Perwerdigäriň rahmetini umyd edýän kişi bilen ol inkar edýän ikisi deň bolarmy? Aýt, sen bilýänler bilen bilmeýänler deň bolup bilermi? Dogrusy bu zatlar barada diňe akyl eýeleri pent nesihat alarlar. Aýt, ey iman getiren bendelerim, Perwerdigäriňizden gorkun. Bu dünýäde gowuluk edenlere gowuluk bardyr. Allah'ın yaradan zemini giňdir. Elbette sabr edenleriň sylaglary bimeşwer berler. Aýt, maňa dini ýalňyz oňa degişli bilip, ihlas bilen çyn ýürekden ibadet etmeklik emredildi. Maňa musulmanlaryň ilkinjisi bolmagym emredildi. Aýt, Perwerdigärime garşy gidip asy bolsam,
Taky men beýik günüň azabyna duçar bolmakdan gorkýaryn. Aýt, men dinimi diňe Allah baglap, ihlas bilen ibadet edýärin. Ey Allah, şärik goşýanlar, siz Allah'dan özge isläniňize ibadet edin. Olara aýt, kıyamat gününde özlerini hem, maskaralarını hem ziyanın duçar edenler hakyky manyda ziyana sezewar bolanlardyr. Habardar bolun, bu eşkär ziyandyr. Olaryň ýokarlarynda otdan bolan saýawanlar, aşaklaryna hem otdan bolan saýawanlar bardyr. Ine Allah öz bendelerini şeýdik gorkuzýar. Ey bendelerim, diňe menden gorkun. Taguta, Allah'dan özge ibadet etmekten ve şeytana uymaktan saklanyp çyn ýürekden Allah'a yönelenler üçin hoş habar bardyr. Onda sen ol bendelerimi hoş habar bilen söýünçile. Olar möminler özlerine aýdylýan söze gulak asarlar ve iň ýaxşysyna eýererler. Ine Allah'nyň dogry ýolyna gönükdiren adamlary şolardyr. Hakyky manyda akıllarını olan bilýänler hem şolardyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, eýsem azap sözi hak bolany ve dozak hodundaky kişini halas edip biljek senmi? Emma Perwerdigarinden gorkan takwalar üçin gat edip kurulan köşkler, aşağıdan akýan deryalar bardyr. Bu Allah'nyň beren wadasydyr. Allah beren wadasyndan dänmez. Görmedinmi? Allah asmandan suw, ýagyş ýagdyrdy. Ony ýerdäki çeşmelere aktyrdy. Soňra şol suwuň saýasynda reň-bereň ösümlikleri göwürdip çykardy. Emma soň ol ösümlikleriň guraşyp, saralyp, solandygyny görersiň. Soňra Allah ol ösümlikleri haşal ota öwrer. Taky ony akyl eýler üçin öwüt ündewler bardyr. Allah'nyň ýüregini islama, musulmançylyga açan ol kişisi Perwerdigarinden gelen nur bilen ýaktylmazmy? Allah'ny ýatlamakdan gapyl galyp, ýürekleri gatan kişileriň dat gününe olar göz görtele ters ýoldadyr. Allah sözüň iň ýaxşysyny, aýatlary biri-birine sazlaşykly ýagdaýda bolup meňzeýän kitap Kur'an görnüşinde indirdi. Perwerdigarinden çekinip eder edýänleriň ondan bu kitabyň täsirinden ýaňa ennam jany jümşülde tiken bolar. Soň olaryň bedenleri we ýürekleri Allah'nyň adyny zikir edilmegine mail bolup ýumşar. Ine bu Allah'nyň dogry ýola gönükdiriji kitabydyr. Onuň bilen isleýän kişisini dogry ýola gönükdirer. Allah kimi adaşdyramasa onu dogry ýola gönükdirjek ýokdur. Kıyamet gününde elleri bagly bolandygy üçin ol elbet azapdan yüzü bilen goranmaga çalışan kişi bilen ol azapdan halas bolan kişi deň bolarmy? Ol gün zalimlere gazanan zadyňyzy dadyň diýler. Olardan öňetenler peýgamberlerini ýalan hasapladylar. Şonuň üçin hem olara garaşmayan taraplaryndan azap geldi. Allah dünýä ýaşaýyşynyň wagty olara rüswalygy datdyrdy. Ahiret azaby has gazaplydyr. Käşke olar bu ýagdaýy bilsediler. Hasam bolsun, biz bu Kur'anda insanlar öwütünde almaklary üçin dirli misallar getirdik. Biz ony Allah'dan gorksunlar diýip, özüne hiç ýer egirdik bolmadyk Arap diline Kur'an edip indirdik. Allah biri-birleri bilen dawalaşan ortaklaryň eýçiliginden bolan bir adam, kul bilen diňe bir kişiniň eýçiligine değişdi bolan adamy misal hökmünde berýär. Bu iki adam deň bolarmy? Elbetde deň bolmaz. Bularyň deň bolmaşy ýaly diňe ýeketek Allah ibadet edýän insan bilen ondan özge ýa-da onuň bilen bile bir näçe hudaýlara gulluk edýän insan hem hiç haçan deň bolmaz. Hamdy sena ähli öwgüler Allah mahsusdur. Emma olaryň köpsi muny bilmeýärler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, elbette sen hem ölersin, olar hem ölerler. Bu hakikatdir. Soň elbette siz kıyamet gününde Perwerdigaryňyzyň huzuruna bir-biriniz bilen dawalaşarsyňyz. Allah barada
yalan sözleyen hem de özüne gelen hakykady, Kur'any yalan hasaplayan adamdan has zalym kim bolup biler? Kapyrlaryň orunlary dozakda dälmi eýsem? Hakykaty getirip onu tasdiklanlar ine şolar Allah'dan gorkýan takwalardyr. Olara özleriniň Perwerdigarynyň huzuruny isleýän zatlary bardyr. Ine bu ýagşylyk edenleriň syýlaglarydyr. Bes Allah olaryň öňkeden iň erwet etmişlerini gizler, bagyşlar we bitiren iň ýaxşy işlerine göre syýlaglaryny berer. Bendesine Allah'ın özü yeterlik dälmeýsem, ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen ondan Allah'dan özge zatlar, hudaýlar bilen gorkuzarlar. Allah kimi dogry ýoldan azaşdyrsa, onda onu dogry ýola gönükdirjek ýokdur. Allah kimi dogry ýola ulukdursa, onu ýolundan azaşdyrjak da ýokdur. Eýsem Allah güç eýesi, ar alıcı dälmi? Kasam bolsun olara. Asmanları ve yeri kim yarattı deyip sorasan, elbette Allah deyip aydarlar. Sen onlara ayt, hani aydın Allah'dan başka çağıran zatlarınız. Eğer de Allah bana ziyan vermek istese, onun berýän ziyanını aradan ayırıp biler mi? Ya da Allah bana rahmet nazarını aylamak istese, olar Allah'ın rahmetini saklap bilirler mi? Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen onlara ayt, bana Allah goldaýjy hökmüne yeterlikdir. Bil bağlamak isleýänler diňe oňa bil baglarlar. Ey Muhammed, sen olara ayt aleyhissalatu vesselam, ey kowmum, eliňizden gelenini edin. Dogrusy men hem elimden gelýäni edýärin. Ryswa edici azabyň kime ýokuljakdygyny we hemişelik azabyň kime duçar boljakdygyny tiz wagtda bilersiňiz. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, taky biz sana bu kitaby, Kur'any insanlaryň halas bolmagy üçin hak edip indirdik. Şuna göre kim dogry ýoly saýlap alsa, öz peýdasyny, kim dogry ýoldan azaşsa, diňe öz ziyanyny azaşar. Sen olara jogapkar wekil dälsin. Allah ajaly ýeteniň janlaryny ölüm pursatynda alar. Entek ajaly yetmän ölmedik diýilleriniň janlaryny bolsa uklap ýatyrka alar. Allah janyny almak üçin höküm berenleriň janlaryny saklar. Beýleki ajaly etmekden janlaryny bolsa bellenlen wagtda ölüme çelli goýberer. Taky bu arada pikirlenip bilýänler üçin ibratlar bardyr. Ýa-da olar özlerine Allah'dan başga şepagatçylar tutundylarmy? Sen olara ayt. Olara hiç sada güýçleriniň yetmeýändiklerini we akylsyz huşsuzlyklaryna garamazdan şepagatçy edilmek isleýärsiňizmi? Olara barça şepagat etmek Allah deýişlidir. Asmanlaryň we ýeriň hökmürawanlygy hem Allah'nynkydyr. Ahirinde hemmämiz oňa gaýdyp getirilersiňiz diýip aýt. Allah'nyň birligi, ýeke-täkligi dile getirilen wagty ahirete iman getirmeýänleriň gursaklaryna, ýüreklerine ýigrenç gahar dörer. Emma Allah'dan özgeleriň atlary dile getirilen wagty ýüzlerine şadlyk gülki peýda bolar. Aýt, ey asmanlary we ýeri ýaradan, gizlin we äşkär zatlary bilýän Allah'ım, bendeleriniň arasyndaky düşünüşmezligi aradan aýyrýan hökmü diňe sen berip bilersiň. Egerde ýerde bar bolan zatlaryň hemmesi we onuň bilen birlikde ýene şonçasy şol zulüm edenlerinki bolan bolsady, şol zatlar kıyamet gününäki erwet azapdan halas bolmak üçin şüphesiz gurwa ederdiler. Ýöne ol gün Allah tarapyndan olar üçin göz öňlerine tutmadyk zatlary ýüze çykarlar. Ol gün olara eden etmişleriniň elbetlikleri äşkär bolar, hem de olary ýaňsa alyp beren zatlary gurşa bolar. İnsanlara bir ziyan etenini bizi çağırırlar. Soň oňa biz öz tarafymyzdan nygmat berenimizde bu zatlar maňa diňe meniň danalygym saýasynda berildi diýer. Ýok, bu zatlar bir synagdyr. Emma olaryň köpsi muny bilmezler. Olardan öňkü ötenler hem Allah'nyň fazly keremi bilen däl-de öz güýçleridir, başarlyklary bilen amala aşandygyny aýdyp geçdi. Ýöne gazanan zatlary olara peýda bermedi. Bes eden etmişleriniň elbet netijesi olaryň başlaryna etdi. Olaryň arasyndan
zulüm edenlerin eden etmişlerinin yamanlıkları başlarına gelir. Bu wagtda Allah'ını velin ecizledip Allah'ın gazabından gutulup bilmezler. Allah'ın rızkları isleýänine bol mukdarda, isleýänine bolsa az mukdarda berýändigini bilmeýärlermi eýsem? Takyk, bunda iman getiren kowum üçin ibretler bardyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen olara aýt: Ey özlerine ziyan edip hetten aşan bendelerim, Allah'ın rahmetinden umydyňyzy üzmeň. Çünki Allah islese bütün günahları bağışlar. Takyk Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Size azap gelmezden öň towba edip Perwerdigaryňyza ýönelin we oňa boyun bolun. Ýogsa soň size goldaw berilmez. Siz garaşman durkaňyz, duýdaňyz başyňyza azap gelmäke Perwerdigaryňyzdan size indirilenin iň ýagşysyny Kur'any eýerin. Günäkär kişiniň Allah'ın ýanynda eden kemçiliklerim sebäpli vay meniň halyma, takyk men Allah'ın dinini ýaňsa alanlardandym diýjek gününden heder edin. Ýa-da Allah maňa dogry ýol görkeden bolsady, elbetde men hem takwalardan bolardym diýip aýtjak. Ýa-da azaby görenne, käşke maňa ýene-de bir gezek pan dünýä dolanyp barmak üçin pursat berilse, men hem ýagşylardan bolsam diýip ökünjek gününden heder edin. Ýok, dolanyp barmarsyňyz. Aýatlarym saňa gelipdi, welin sen olary ýalyn hasapladyn. Tekebbirlik edip inkar edenlerden bolupdyň. Kıyamet gününde Allah wagtda yalan sözlänlerin öz ýüzleriniň qara ört bolandygyny görersiň. Eýsem, tekebbirlik edýänlere dowzakda ýer ýokmudur? Allah takwalary eden ýaxşy işleriniň saýasynda eten üstünlükleri sebäpli halas eder. Olara hiç hili erwetlik ýetmez. Hem de gamgyn hem bolmazlar. Allah barça zatlaryň ýaradyjysydyr. Ol ähli zadyň gözegçisidir. Asmanlaryň werin açarlary hökmürawanlygy onuňkydyr. Allah'ın ayetlerini inkar edenler barada aydylanda ine olar ziyana galanlardır. Olara aýt: Ey nadanlar! Bana Allah'dan başkasına ibadet etmegimi mi emredýärsiňiz? Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, takyk sana ve senden öňkü ötenlere kasam bolsun. Allah şärik koşsaň, eden amalyň biderek bolar ve ziyan çekenlerden bolarsyň diýip wahy edipdi. Ýok, sen diňe Allah gulluk et ve şeýdip şükür edenlerden bol. Olar Allah şärik koşanlar Allah'ın dolu imanında tanap bilmediler. Kıyamet gününde yer doğruluğuna onun kısmında olur. Asmanlar hem onun elinde düýlenir. Allah şärik koşan zatlardan pekdir, beýikdir. Kıyamet günü sura üfrenilen wagty Allah'ın diri galmagyny isleýän kişisinden başga asmanlarda we ýerde kim bar bolsa güýçli urgan seze bar bolup can verir. Soň sura ýene-de bir gezek üfrenilen wagty olur. Ör boyuna galyp dumly duşa serdişip durarlar. Yerin yüzi Perwerdigaryň nury bilen ýakdylar. Kitap, amal depterleri ortağa goýlar. Peýgamberler we şaýatlar getiriler, hem de olaryň arasyna adalet bilen höküm beriler. Olara hiç hili zulüm edilmez. Kim näme eden bolsa sylygy dolu beriler. Ol Allah olaryň insanlaryň edýän işlerini gowy bilýändir. İnkar edip kafir bolanlar topar edilip dowzaka sürülürler. Ahirinde ol ýere baranlaryna dowzakyň gapylary açylar. Onuň sakçylary olara size öz araňyzdan Perwerdigaryňyň aýatlaryny okap beren we bu güne gelip ýetjekdiňizi duýduran peýgamberler gelmedimi eýsem diýerler. Olar hawa geldi diýerler. Emma hemme zadyň boljagy bolan soň azap hökümi kapyrlar üçin hakykata öwürler. Olara içinde ebedilik galmak üçin dowzakyň gapylaryndan girin, tekebbirlenenleriň barjak yeri nähil elhençdir diýler. Özleriniň Perwerdigarynyň gorkup takwa bolanlar bolsa topar edilip cennete eltilerler. Ol ýere baranlarynda cennetiň gapylary açylar we onuň sakçylary olara size salam bolsun.
Siz päklik bilen geldiňiz, ebedelik galmak üçin olara girin diýerler. Olar bolsa bize beren wadasyny, dogryny aýdandygy we isläň ýerimizde orun tapyp oturup bilmegimiz üçin cennet ýurduna mirasçy edendigi sebäpli Allah hamdy senalar bolsun. Ýaxşy işleri edenleriň sylaglary nähili gowudur diýerler. Mömin iman getiren Mömin suresi Medine'de inen sürelerden bolup o Taýda belatlar ýalňyş gitdi. Sen ol gün perişteleriň arşyň töweregini gurşap alyp özleriniň perwerdigarini hamdy senalar bilen ýatlaýandyklaryny görersiň. Barça insanlaryň arasynda hakykat bilen höküm edildi hemde ähli övgüler älemleriň perwerdigary Allahynyňkydyr diýildi. Sadakallahul azim ve 40. süre Gafir suresi dikkeçe Gafir suresi Mümin suresi Medine'de inen sürelerden bolup ol 85 ayetden ibaretdir. Sürenin adı 28. ayette azalyan iman getiren manisini anladayan mümin sözünden gelip çıkýar. Bu sürede Firavunun maşgalasynda bir adamın Allah'ın birligini kabul edip musulman bolandygy barada görüň edilýär. Bu süre başgaça Gafir, günah geçici Allah hem diýilýär. Bu süreden başlap ta 46. süre çelli hemme süreleriň başı ha, mim diýip elpi harfleri bilen başlanýar we olara Havamim süreler topaly diýilip atlandyrylypdyr. Rahman ve Rahim bolan Allahyň ady bilen. Ha, mim. Bu kitap kudreti güýçli we ähli zady bilen Allah tarapyndan indirildi. Ol günäleri bagyşlaýjy, towbalary kabul edici, çyn towba etmedik günäkärleri ýowuz daraýjy we wagşylara hayır ihsan edici Allah'dır. Ondan başka ibadete layık Hudaý ýokdur. Dolanyp barıljak ýer onuň ýanydyr. Allah'ın ayetleri barada diňe kafir bolanlar jedel ederler. Olaryň kafirleriň seherlerde asuda ýagdaýda gezip ýörmekleri seni aldawa salmasyn. Bir gün olaryň başyna azap iner. Olardan öň Nuhun aleyhissalamyň kowmy we olardan soňky milletler hem peýgamberlerini ýalançy hasapladylar. Her bir ummat öz peýgamberiniň sinesinden ýapyşyp kynçylyk çykarmaga çalyşdylar. Üstesine de yalan bilen hakykatyň ornuny çalyşmak üçin elinden geleni aýamadylar. Men olary dolu ele saldym. Indi meniň jazamyň nähili bolýandygyny bir gör. İnkar edip kafir bolanlara Perwerdigäriň elbetde olar dowzakydylar diýen sözi hakykata öwrildi. Arşy göterýän we onuň töweregine gezýän perişteler özleriniň Perwerdigärini hamdy senalar aýdyp onu tesbih edýärler. Bu ona iman getirýärler. Perişteler müminleriň günahlarynyň bagyşlanmagyny diläp, ey Perwerdigärimiz, seniň rahmetiň we ilmiň ähli zady gurşap alýar. Beýle bolsa towba edip seniň görkezen ýoluňy tutýanlaryň günäsini geç, hemde olary dowzak azabyndan gora. Ey Perwerdigärimiz, ol müminleri, olaryň ata-babalarynyň, aýarlarynyň, nesilleriniň içinden salih kişilerini seniň wada beren adyn jennetlerine yerleştir. Taky kudrety güýçli we hikmet eýesi bolan Allah özüňsiň. Sen ol müminleri her hili erbet işlerden gorap sakla. Ol kıyamet günü sen kimi erbet işlerden gorap saklasan elbette ol rahmetine kowşan nesibeli bende bolar. Inde bu iň uly üstünlükdir. İnkar eden kafirlara elbette Allahyň gazaby sizin öz özüňizi edýän gazabyňyzdan, erbetlikleriňizden has ýowuzdur. Sebäbi siz iman getirmäge çağırlyp durkaňyz hem kabul etmän, inkar edýärsiňiz diýdiler. Ol kafirler, ey Perwerdigärimiz, biziň iki gezek enemiziň gövresinde nufta suw bolup, heniz jan gelmezden
ve fani dünyada ajalımız yetende canımızı aldın. 2 gezek fani dünyada doğulanımızda ve mahşerde direlerimizde can verdin. Biz eden günahlarımızı boyun aldık. Bundan soň bu dozak odundan çıkarga barmy kadirler? Olara dozak oduna taşlamagynyň düýp sebäbi siz ýeketek Allah ibadet etmäge çagyrylan wagtyňyz onu inkar edýärdiňiz. Oňa şärik toslanyp ýönkelenne bolsa ynanýardyňyz. Indi höküm bermek beýikleriň beýigi Allah'ın kıdır diýler. Size ayatlaryny, alamatlaryny görkezýän, sizin üçin asmandan ıgyl bilen rızkal berýän Allah'dır. Allah'ın ýoluna ýönelýänlerden başga adamlar pent nesihat almaýarlar. Kapyrlar halamasa hem hakyky ihlasly bolup dini ýalňyz özüne degişli edip Allah doga dilek edin. Dereceleri beýgelýän arşyň eýesi Allah'dır. Ol duşuşyk kıyamet gününiň boljakdygyny duýdurmak üçin bendeleriniň arasyndan islänine peýgamberlere öz emrine ruhy eradasyny degişli wahy indirer. Kıyamet günü ol insanlar guburlaryndan daşyna çykarlar. Olaryň Allah'dan gizläp biljek hiç kim zatlary ýokdur. Hiç kim zatlary ýokdur. Bu kıyamet günü hökmürawanlyk kimiňki? Elbetde hemme zadyň höttesinden gelmegi başarýan ýeketek Allah'nynkydyr. Bugün her bir kişi eden işlerinin syýlygy berilir. Bugün adalatsyzlyk edilmez. Elbette Allah ören tiz hasaba çeker. Yetip gelýän kıyamet gününi olara habar ber. Çünkü ol gün yürekler gorkudan ýaňa bokurdaklarına gelip ağızlarından çıkajak bolar. Zalimler ol gün özlerine ne dost ne de sözü geçen şefaat edecek birini tapyp bilerler. Allah gözlerinin hıyanatçılıklı serilişini, yüreklerinin pınhan işlerini biler. Allah hak adalet bilen hüküm berýär. Allah'dan özge çağıryanları, ibadet edýänleri, ol kapyrlaryň hiç kim dilegini bitirip bilmezler. Takyk Allah eşidýändir, görýändir. Eýsem ol kapyrlar ýeriň ýüzüne aýlanyp özlerinden ötenleriň ahyrky netijeleriniň nähili bolandygyny görmedilermi? Olar güýçleri we ýeriň ýüzünde galdyran izleri taýdan bulardan has belentdi. Allah günäkärçilikli işleri zararly olary ele salyp cezalandyrdy. Olary Allah'ın gazabyndan halas eden hem bolmady. Sebäbi olara gelen peýgamberler hemme äşkar mucizeleri getirendiklerine garamazdan olar inkar edip kapyr boldular. Allah bolsa bu etmişleri zararly olary cezalandyrdy. Takyk ol güýçlidir we azaby juda ýowuzdur. Kasam bolsun biz Musa aleyhisselamy ayet mucizelerimiz ve açaçan delillerimiz bilen iyi verdik. Onu Firavun'un, Haman'ın ve Karun'un ýanyna uğratdyk. Olar bolsa bu äşkar ýalançy jadygydyr diýdiler. Gelip Musa aleyhisselam bizim gören hakykatlarymyzy olara ýetirende olar Musa bilen birlikde iman getirenin oğullarını öldürün. Ayal gyzlaryny bolsa hyzmat etdirer ýaly diri goýun diýdiler. Emma kapyrlaryň guran tuzaklary elbetde şowsuzlyk bilen tamamlanar. Firavun goýberin meni Musany öldüreýin. Goý ol Perwerdigaryna doga edip ýalbarsyn. Sebäbi men onuň dininizi üýtgetmeginden ýa-da ýeriň ýüzüne fitne pisat çykarmagyndan gorkaryn diýdi. Musa aleyhisselam bolsa elbetde men özümiň we sizin Perwerdigaryňyz bolan Allah'a ýalbaryp hasap gününe iman getirmeýän her bir tekebbirden pena soraýaryn diýdi. Firavunun maşgalasyndan bolup iman getirendigini gizläp bilen bir mömin adam bolsa siz Perwerdigarim Allah'dır diýen adamy öldürmekçi bolýarsyňyzmy? Emma ol size Perwerdigaryňyzdan äşkar mucizeler getirdi. Eger ol ýalan sözleýän bolsa, ýalanyň jogapkärçiligi öz boýnunda galar. Eger de dogrusyny aýdýan bolsa, size geler diýip korkutjan azabyň bir bölegi başyňyzdan iner, sizi helak eder. Elbetde Allah hetden aşan ýalan sözleýän adamy dogry ýola götürmez diýdi. İman getiren adam, ey kowmum,
Bugün yerin yüzünde Hocayn hökmüne hökmürawanlyk sizinkidir. Eger Allah'ın azabı bizim başımıza gelse bize kim kömek etip biler diýdi. Firavun bolsa men size öz pikirimi beýan edýärin we diňe dogry ýoly görkezýärin diýdi. İman getiren bolsa ey kowmum, dogrusy men peýgamberlerini ýalançy hasaplan milletleriň düşen gününe düşmeňizden azabyň siziň başyňyza gelmeginden gorkýaryn. Nuh aleyhisselamın kowmunyň Ad, Semud we olardan soň gelenleriň ahwalaty ýaly bolmagyndan gorkýaryn. Allah bendelerine zulüm, adalatsızlyk etmegi islemeýär. Ey kowmum, takyk men siziň üçin şol dady peryad edip aglanjak günden gorkýaryn. Ol gün iýiňize öwürlüp kaçarsyňyz, sizi Allah'dan geljek azapdan halas etjek hiç kim ýokdur. Allah kimi dogry ýoldan adyşdyrsa, oňa dogry ýoly görkezjek hem ýokdur, diýdi. Kasam bolsun, Musa aleyhisselamdan öň Yusuf aleyhisselam hem size äşkär deliller getiripdi. Onuň size getiren zatlary babatyny şüphelenýärdiňiz. Ahirinde ol dünýäden ötende Allah indi ondan soň peýgamber iýermez diýipdiňiz. Ýine Allah senden aşa şüphe edip ýörenleri şeýdip dogry ýoldan adaşdyrýar. Özlerine gelen hiç hil anyk delilin ýokdugyna garamazdan Allah'ın ayetleri hakda çekeleşýänler Allah'ın hem iman getirenlerin ýanynda uly ýigrenç bilen kabul ederler. Allah tekebbirlik edýän her bir sütemkaryň ýüregini ineşe edip möhürleýär. Firavun, ey Haman, meniň gerekli sebäplere ýetip bilmegim üçin maňa beýik bir din bina et. Asmanlara ýetirýän ýollara çykyp belki Musanyň Hudaýyny hem görerim aleyhisselam. Dogrusyny aýtsam, men ony ýalançy hasaplaýaryn diýdi. Firavuna eden yaman işi gözel görkezildi we şeýdip ol dogry ýoldan azaşdyryldy. Firavunun Guran duzagy dolu puja çykdy. İman getiren kişi, ey kowmum, siz maňa eýerin, size dogry ýoly salgy bereýin. Ey kowmum, takyk bu dünýä ýaşaýşy geldi geçer güýmejeden tomoşadan ibaretdir. Emma ahiret baky ýaşaljak ýerdir. Kim erwe diş etse, eden etmişi ýaly jezasyny alır. Kim zenan ýa-da erkek mümin bolup peýdaly iş etse, ine şolar cennete girerler. Olara cennette bir hasap rızkal berler. Ey kowmum, bu nä boluş? Mene sizi halas bolmaga çagyrýaryn, siz bolsa meni dowzak odyna çagyrýarsyňyz. Siz meni Allah'ını inkar etmäge we meniň bilmeýän zatlaryma şärik goşmaga çagyrýarsyňyz. Men bolsa sizi kudretli güýçli, bağışlayıcı Allah çagyrýaryn. Hakykady aýtmak gerek bolsa, siziň meni ibadet etmäge çagyrýan zadyňyzy dünýäde de, ahiretde de çaklyga deger hiç kili münasip tarapy ýokdur. Biz ahiri Allah'a dolanyp bararys. Çenden aşanlar bolsa, dowzak odyna girmeli adamlardyr. Size aýdanlarymı tiz wagtda ýatlarsyňyz, men öz işimi Allah'a tapşyrýaryn. Elbette Allah bendelerini görüp durandyr diýdi. Ahirinde Allah onu olaryň gurnan yaman hilelerinden gorap saklady. Firavunun kowum garyndaşyny bolsa ýowuz azap guşap aldy. Olar kıyamata çelli tir akşam dowzak odyna salnarlar. Kıyamat kopan günü bolsa Firavunun maşgalasyny izine ýerýänlerini iň gazaply azaba duçar edin diýerler. Kapyrlar dowzak odyny bir-birleri bilen çekeleşi dur kalar, olaryň aralaryndan ejizräkleri şol ýalançy dünýäde tekebbirlik edenlere biz size eýeripdik. Indi dowzak odynyň azabyndan bir bölegini hem bolsa bizden aýryp bilersiňizmi diýerler. Şol tekebbirlik edenler bolsa dogrusyny aýtsak, biziň hemmämiz eýýän odyň içinde. Takyk Allah bendeleriniň arasynda bermeli adalatly hökümi berdi diýerler. Dowzak odyna ýanýanlar dowzakyň sakçylaryna Perwerdigarimize dua dilek edip ýalbaryň. Iň bolmanyny bir gün hem bolsa bize azabyň sütemini ýeňilleşdirsin diýerler. Sakçylar, eýsem size peýgamberleriniz açaşan deliller getirmedilermi diýerler. Olar
hava getirdiler deyip cevap vererler. Sakçılar beýle bolsa siz ýalbaryberin diýerler. Ýöne kapyrlaryň ýalbaryp ýakarmaklary biderek puç bolar. Elbette peýgamberlerimize we iman getirenlere dünýä ýaşaýşynda hemde şaýatlyk güwälik etjek gününde özümüz goltuky bereriz. Ol gün zalymlaryň soran ötünçleriniň hiç biri nepi degmez. Olara nälet ediler. Olar üçin iň yaramaz ýer dozak bolar. Kasam bolsun, biz Musa aleyhisselama dogry ýola salgy berdik we Israil oglaryna kitaby Tewraty miras goýduk. Şol kitap akyl eýeleri üçin dogry ýoluň çeşmesi we öwüt ündegidir. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, indi sen sabırly bol, çünkü Allah'ın wadaty hakykatdyr. Çünkü Allah'ın wadaty hakykatdyr. Günäň geçirmegini sonra ertir akşam Perwerdigaryny hamdy senalar bilen ýatla. Özlerine gelen hiç hili anyk delilin ýokdugyna garamazdan Allah'ın aýatlary hakda çekeleşýänleriň ýüreklerine ulaşmaklary asla mümkin bolmayan tekebbirlikden başga zat ýokdur. Sen Allah'dan pena sora. Takyk ol eşidýändir, görýändir. Elbette asmanlaryň we ýeriň ýaradylmagy insanlaryň ýaradylmagyndan has uly işdir. Emma insanlaryň köpsi muny bilmeýärler. Kör bilen gözü görýän, iman getirip ýaxşy işleri edýän bilen günä işleri edýän ikisi deň bolmaz. Siz neneňsi az pikirlenýärsiňiz. Kıyamet günü hökman geler. Ol barada şek şüphe ýokdur. Ýöne insanlaryň köpsi muňa iman getirmeýärler. Perwerdigaryňyz Allah, meni çagyryň, menden diläň, şonu men siziň doga dilegiňizi kabul edeýin. Menden özgelere ýüzlenip ýalbaryp çağırmak bilen bana ibadet etmegi taşlap ulumçylyk edýänler zelil ýagdaýda dozaka girerler diýdi. Allah siziň din jalmaňyz üçin giýjäni görüp işlemeniz üçin bolsa gündizi ýaratdy. Allah'ın insanlara keremlidigine şek şüphe ýokdur. Emma insanlaryň köpsi şükür etmeýärler. Yine ol ähli zadyň ýaradyjysy, siziň Perwerdigaryňyz bolan Allah'dır. Ondan başga ibadete laýyk Hudaý ýokdur. Onda näme üçin hakykatdan dänip dursunuz? Allah'ın aýatlaryny inkar edenler ineşe edip hakykatdan daş düşýärler. Ýeri siziň üçin ýaşaýyşyň mekanyny öwren. Asmany bolsa bina edip beýgelden, size şekil berip suratyňyzy görmege eden we size päkizi halal rızkyl beren üpçün eden hem Allah'dır. Yine şu Allah siziň Perwerdigaryňyzdyr. Älemleriň Perwerdigary Allah beýikleriň beýigidir. Ol hemişe diridir. Ondan özge hiç kim ibadete laýyk Hudaý Allah ýokdur. Beýle bolsa dini ýalňyz Allah'a baglap ihlas bilen diňe oňa ýalbaryň. Ähli öwgüler älemleriň Perwerdigary Allah'nynkydyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen olara aýt, Perwerdigarynden äşkär deliller gelen wagty siziň Allah'dan özge kömege çağırýanlaryňyzy ibadet etmek maňa gadagan edildi. Maňa älemleriň Perwerdigaryna boyun egmek tapşyryldy. Siz ilk toprakdan, soň damjadan, soň gan laktasyndan yaradan, soň bolsa sizi çağa halyňyzda ene garnyndan ýakty dünýä çykaryn, soň gujur gaýratly müçä etmeňizi, soň garylyk döwrüne etmeňizi ýazgyt eden odur, özüdür. Siziň araňyzdan käbirleriňiz dünýäden has ýereterler. Belli bir döwre ýaşy etmeňiz we akylyňyzy ulanmagyňyz üçin Allah size ömür berýär. Allah hem dirilýändir, hem öldürýändir. Ol bir işin bolmagyny erade etse, oňa diňe bol diýer, ol hem dessine bolar. Allah'ın aýatlary hakda çekeleşýänleri görmediňmi? Hak din aýan edilenden soň olar nire barýarlarka? Olar kitaby we peýgamberlerimize ýeren zatlarymyzy ýalan hasapladylar. Olar tiz wagtda hakykata göz ýetirerler. Boyunlarynaky demir halkalary we zinjirleri bilen süýrelerler.
Soň gaýnan suwda süýrelerler we izinden otda ýaklarlar. Soň olara Allah'dan başga şärik goşanlaryňyz nirede diýler. Olar bolsa, olar bizden daşlaşyp gitdiler. Ýok, dogrusy biz mundan öň hiç bir zady ibadet etmeýän ekenimiz diýerler. Ine Allah kafirleri şey dip azaşdylar. Olara bu ýagdaý sizin ýeriň ýüzünde adalatsızlyk bilen başyňyza gitmegiňiz we aşa köp şahatlanyp tekepbirlik etmegiňiz ýararly emele geldi. Müdimlik ýaşamagyňyz üçin dozakyň gapysyndan girin. Tekepbirlik edýänleriň dolanyp barjak yerleri nähili erwet diýler. Şonuň üçin ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen sabırlı bol. Elbette Allah'ın beren wagdasy hakykatdyr. Olara wada beren azabymyzyň bir bölegini ýa sana görkezeriz, ýa-da seniň janyny olara azap berilmezden öň alyrys. Nähili bolanda da olar bize gaýdyp gelerler. Kasam bolsun, biz senden öň hem peýgamberler uğratdyk. Olaryň arasynda sana kıssalaryny görüň berenlerimiziň bolşy ýaly sana görüňini bermediklerimiz hem bar. Allah'dan ruhsat bolmazdan hiç bir peýgamber öz özünden bir aýaty hem getirip bilmez. Allah'dan buyruk gelenden soň bolsa hakykat amala aşar we şondan soň ýalany öňe sürýänler ziyana sezewar bolarlar. Allah käbirlerini minmegiňiz üçin, käbirlerini bolsa iýmegiňiz üçin size hayvanlar ýaradyp ihtiýaryňyza berdi. Ol hayvanlarda sizin üçin ençeme peýdalar bardyr. Köňülleriňizde beslen maksadyňy ýetmegiň üçin olaryň üstüne goş golanlaryňyz bilen seýahat edersiňiz. Şol hayvanlaryň we gämleriň üstüne minip aýlanarsyňyz. Allah şeýdip size aýatlaryny, alamatlaryny görkezýär. Indi siz Allah'ın haýsy aýatlaryny, alamatlaryny inkar edýärsiňiz. Olar ýeriň ýüzünde gezip seyl etmedilermi eýsem? Olar özlerinden öň ötenleriň ahyrky netijesini näme bilen gutarandygyny bir görsinler. Öňkü ötenler san taýdan bulardan has känni, güýçleri artykdy we ýeriň ýüzündäki bina eden imaratlary has mäkan we kaşaňdy. Peýgamberleri olara açaçan deliller getirenne olar özleriniň ılımlaryna, göwünleri ýetip şatlandylar, dayandylar we aýatlary ýaňsa aldylar. Ýaňsa alan zatlary ahyrynda azap bolup olary gurşap aldy. Olar biziň ýowuz azabymyzy görenlerinde ýeketek Allah iman getirdik hemde oňa şärik goşanlarymyzy inkar etdik diýerler. Emma azabymyzy görenlerinden soň olara imanlary hiç girip peýda bermez. Allah'ın öňünden bäri öz bendeleri hakda ýöredýän hakykat ýoly şeýledir. Neşanda kapırlar ziyana duçar bolurlar. Sadakallahul azim. Kur'an-ı Kerim'in 40. Gafir suresini okap bolduk. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Dinleyicilere de sağ olun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Iyyake na'budu ve iyyake nestaîn. Sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim zâlin. Ey Allah'ım ya Rabbim. Özüň merhemet eyle, özüň bize azylyk we jebislik eyle, zalimlere garşy görüşmegimizi eyle. Dinimizi yalanlayanlar, yamanlayanlar hem var, bunu hem görüp otyuz, halkyň arasynda fitne pesat sokýanlar bar, bular hem görüp otyuz. Allahümme eşkili zalimine biz zalimin ve ekhrijne min beynihim salimin. Ey Allah'ım ya Rabbim. Zalimler bilen uğraşdyr we pek niyetli halal bendelerini hem gowluga çykar, salamatlyga çykar. Ey Allah'ım ya Rabbim, zalimlere garşy görüşip bilerin en sewiýenden bugün hem Miraç gecesinde edilecek tawadilleri, taat vaatlarımız kabul eyle. Bizleri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahir zamanda 70 türlü Müslüman bolar. Şolaryň içinde de hemmesi özünikini doğru diýer. Şolaryň içinde ýeketek biri Kur'ana ve sünnete, hakykata ýapyşanlaryňky şolar hak musulmanlar diýen biz şolar musulmanlardan eyle işlerimizi rast getir, günahlarymyzy affeyle. Halk bolup il bolup ağzı birleşip zalima yok diýip bilmem, zalima yok etip bilmemizi meýsser eyle Allah'ım ya Rabbim. İlleşler, doğanlar, daýda kommentarym ýazypdyrlar, Bahtiyar Kurban.
Aleykümselam. İmansızlara sapak olsun. Bahtiyar can meni ütköşk saat aydamak mendine Kur'an okuyan artık maşat aydamızak artık maşat aytmak gerek değil. Yok. Onu Allah Taala görtdi, onu dinläp oturanlar hem eger şonu dinläp hem boli diýjek bolar olur diýjek hadym ýok-da. Allah islah eylesin. Allah cümlemizi sevgili kullarından eylesin inşallah. Yani o gün hem gelecektir ve nesip bolsa akşam yine de 7 saatdan diýen, yine de 7 saatdan nesip bolsa yine de efir açyan hem YouTube'da hem Instagram'da. Allah'a emanetsiniz. O TikTok'ta açacaklar, Instagram'da açık görecek. Nesip olsa Instagram'da açık göreli. Özünüze gowy seredin. Allah'a emanetsiniz ildeşler. Ýadydan bolsun hakkınızı halal edin. Ýene bir gelek. İşte ayda meli birden. Allah canı dacan. Allah imanımızı arttırsın. Tawbalarımızı kabul edip vatanımıza zalimi yerden birlikte azatlyga çykarmak meýesser eylesin inşallah. Amin. Zalimlerin tuzakları özünedir, zalimlerin ziyanları özünedir. Olacaksın, aydın adamın meydan kemine diyeyim, kim diyeyim, onu da onun Allah ıslah eylesin diyeli ama işte Kur'an-ı Kerim'den diýip otyryz, Allah Taala kapırları aldyp düşürür, tuzağa düşürür. Onlar inanmayanlara da dünýäni şeýtik görkezler diye Allah Taala bizi aldananlardan, günah düşenlerden eylemesin. Allah Taala bizi sevgili kullarından eylesin. Allah'a emanetsiniz. Yine de günü 6 saatdan 6 saat diýmeýin. Ama yine günü 6 saatdan efir açan nesip bolsa bäriň saady bilen 20 Türkiýe saady bilen 22 Türkmenistan saady bilen 24 bolýar. O saat efir açyk nesip bolsa nime Kur'an-ı Kerim'den ve hadislerden okuyacak gizli ve açık edilen tawba babı, sabır babı, doğrulçuluk, mukarebet, takva, mücahede, Allah yoluna gayret, belki yollarının köplüğü, ikaras, tüveleme, hadisler gatı kânekin Kur'an okumaklığın fazileti. Kur'an okumanın fazileti hakkında Ebu Ummadan radiyallahu Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle eşitdim diýipdir. Kur'an okan çünkü Kur'an kıyamet günü özünü okuyanlara şefaatçi olup gelecektir. Nevvas ibn Saman'dan Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan şeýle eşitdim diýipdir. Kıyamet günü dünyada Kur'an'ı ve Kur'an bilen durmuşlarını Kur'an'ın buyruklarına layık amal edenleri haşr yerine getirirler. Kur'an'ın önüne Bakara ve Ali İmran sureleri geçer. O lüksü özlerini okanları goldamak için birliğinden yarışırlar diye. Allah'a emanetsiniz değildirse. Sağ olun. Bahtiyarcan senin sağaman gez. Ömer'den keminen cevap verilecektir. Sağaman bir yurda var. Allah nasip edenden inşallah. Akşam görüşeceğiz.